Siziň araňyzda haýsyňyz inniki ýyl üçin maksatlaryňyzy hut eliňiz bilen kagaza ýazaňyz. Inniki ýyl üçin maksatlary. Hawa, bu mühim. Gaýtalamak däl, maksatlaryňy hut kagaza ýazmak. Men ilkinji nowatda elbetde biznes maksatlary gözegiňde tutýan. Kagaza maksatlaryňy ýazanyňyzda bu siziň bir kiçijik mailnamaňyz bolýar. 10 maksat ýazsaňyz bu hereket mailnamasy. Siz bir gatyzady dayanmaly, bir zatdan uğralmaly, ýöne ardy ýazaýmaly däl. Bir esas gerek. Indi bu esas näme? Haçan mailnamany düzeniňizde dayanyp biljek trendleriňiz hemde uğurlaryňyz. Şonuň üçin häzirki gurrun berjek zadamy siziň üçin men ýürüýte ýygnadym. Her sahypadan kiçijik hem bolsa öz telekeçilik işiňizi başlamaga ýa-da ony östürmäge peýda berip biljek zady ünsürip özüňize belli edip alyň. Esasan milliardlarça we ondan köp pul bolan kompaniýalara seretmegime garamazdan men sizden olaryň milliarda çenli üren gysga wagtyň içinde ösüp ýetişendigini düşünmegiňizi isleýän. Ýagny olary öň ýokdular. Ine şu sahypa terediň ören ajaýyp sahypam. Bu edil men özüme ören uly umyt berýär. Masal üçin men şu wagtyny 33 ýaşymda hende men $1 milliard kompaniýam ýok. Şol sebäpli dogrusy men köplen şu sahypa terediň we lezzet alýan. Ne lezzet alýan zadym bary ýogy 15 ýyl öň şeýle öýjükli telefonlaryň satywyny monopoliýalaşdyran dünýä ýönünde öňde barjy kompaniýalar bardy. Ine Nokia, Motorola, Siemens barynjy, ikinji, üçünji orundadylar. Ödem bular bütünlüğü monopoliýalaşan öýjükli telefon satyjylar. Ine 15 ýyl geçýär we olar ýok. Olar ýok. Düýbinden täze 3 tane öndürüçi çykýar. Gysgalyk wagtyň bary 15 ýylyň içinde. Indi şeýle üýtgeşme ören köp sebäbi biz ähli zadyň ören çalt üýtgeýän dünýäsinde ýaşaýar. Her 10 ýylda tehnologik telekeçilik rewolýusiýasy bolup geçýär. Şonuň üçin bizde siziň üçin gowy täzelik tötänden ýa-da belki ýokary galmak başardar. Haçanla indiki ýyl üçin mailnama düzemizde haýsy trendden uğralmak meselesini öňümizde goýamyzda şu günkü söhbet döşlüğümizin temasynyň bolşy ýaly $1 milliard gazanyp biljekligimiz hakynda gurrun ederin. Gelin herimiz $1 milliard gazanmak üçin haýsy trendden peýdalanyp haýsy trendi ulanyp biljegimiz hakynda maksady oýlanalım. Häzir bizde şu tema degişli çykyş bar. Ünsüriň bolar geljeň pudoklary. Bu ýerde ine sahypalar ýürüýte siziň üçin taýýarlanan ekranda ine siziň üçin pudoklar ýerleşdirilen. Suraty düşürip alyň, bellikleri ediň, sebäbi bular size peýda bolup biler. Geljegiň pudoklary. Kosmos, nanoteknologiýa, IT. Bu sahypada ine çağa bilimini üns beriň. Diňe häzirlikçe hiç tadyň ýoklugy üçin. Çağa bilimindäki bar bolan zatlaryň hemmesi häzirlikçe gatnama görünüşinde. Online'da hiç tat ýok diýen ýaly. Ekologiýa, robototehnika üns beriň. Käbir pudoklary men söhbet etmek üçin ören gyzykly bölümler bolanlygy sebäpli ýürüýte bölüp goýdum. Ine bu bölümler Forbes jurnalynyň däl, meniň hut öz duşan adamlarym bilen baglanyşykly. Men ol adamlar bilen tanış bolamda öz biznesini östürmek üçin trendi näderece ulanyp bolýanlygyna haýran galym. Ine meselem ekologiýa trendi. Masal üçin Kaliforniýada iň esasy trendleriň biri. Bu trend kompaniýalaryň IPO'da uly baha almak umydy bilen ýapyşýan trendi. Şeýle kompaniýalaryň biri Patagonia. Patagonia kompaniýasy hakda haýsyňyz eşitdiňiz? Az adamdyr. Kaliforniýada takmynan 3000 oğlay erkek adam ýaşaýar. Hemmesi diýen ýaly akýagyz. Ýene Aziýalylar bar. 3000. Olar 30-dan uly ýaşly akýagylar Patagonia jiletkasyny geyip gezýärler. Şolaram bütün planetamyzyň tehnologik ösüşini dolandyrýarlar. Bütün planetamyzyň tehnologik ösüşi şeýle kiçijik yer böleginde esaslandyrylan. Olaryň hemmesi şu eşikde gezýärler. Eşigiň bahasy Dolce Gabbana ýaly. Ýani
Patagonia we Dolce Gabbana takmayan baharlar deňrek. Edil meň üçin bu eşik elhenç. Elhenç. Edil özüme hiç geymedim. Emma geymek döwre wap, ägirt uly baha, hemmeler satan alýa. Geçen ýyl takmayan $1 milyard töwre satyp bolan ýaly. Sebäbi ular pagtany gowaçadan däl, gozadan ýere gaçan soň yerden çöpleýärler. Gozadan däl, yerden çöpleýärler. Ene şeýlerek düşündirýärler. Üstesine ekologiýa goramak üçin ýa-da araççylyk, olarda ene gowy sehwet temasy ekologiýa ba. Şol tagallar bilen olar öz bolşulja dizaynly eşiklerini bütün dünýäde geçkinli gymmat brendleriň hatarına goşup bildiler. Şeýle-de olaryň bahasam gymmatlaýa. Men pikirimçe basym olar IPO-da çykar. IPO-da bolsa ol anyk $1 milyard gymmat bolar. Diňe trendi alanlar üçin. Ene elbetde elektromobiller. Elbetde möhüm trend. Bu hem ekologiýa trendi hem de hype. Innike trendde bir ýagdaý hakynda söhbet eder. Norwegiýa dolulygyny elektromobillere geçmek maksat edinýär. Iň meşhur brendler öz elektromobillerini öndürýärler. Ekologiýa trendi bu ören wajyp trend. Hökmany ýagdaýda gözeňde tutulmaly trendleriň biri. Elektromobiller trendiniň içinde hem köp sanly bölümler bar. Millennium diýip adlandyrylýan täze nesil. Haçanna siz bir önüm öndüreňizi düşünmeli zadyňyz şu wagtky 12-nji, 13-nji, 14-nji, 15-nji ýylyň adamlary 25-nji ýylyň adamlaryna düýbünden gamat gelmeýär. Olar bütünlüğü başkaça görünüşde ösüp boldular. Olar düýbünden başka önümlerden peýdalanýarlar, olar bütünlüğü başkaça adamlar. Men her ýyl şeýle ýaşlar hakynda eşitýän, her 5 ýyl eýen başka nesil. Indi biz şu nesli gözeňde tutmaly. Bu ýerde ören köp ütgeşik öndürjiler ösüp barýar. Mysal üçin olary hayran galaýmaly. Esasan 20 ýaşa çenli ýaşdaky gyýlar iň köp emeli almaly satyn aljylar bolup durýar. Indi emeli almady öndürji kampaniýa döredi. Häzirlikçe bir emeli almady öndürmek ören gymmat. Emma önümçülüğün bahasy pere düşýär. Şol sebäpden ýakyn wagtda almaz bazaryny pese gaçyşlygyň boljagy anyk. Sebäbi emeli almadyň ýüze çykanlygyna düşünmeli. Bu kibersport bölümi. Dogrusy sanlar men hayran galyrdy. Bu Russiýanyň topary. Bu kibersportda oýnaýan topary $100 milyon satyn alýarlar. Bu oglanlar bolsa IPO çykan ilkinjiler. Ýani IPO çykan ilkinji kibersport topary bolup durýar. Ne? İnternetli önümler bu da bir möhüm bölüm. İnternetli önümler esasy trendleriň biri. Siziň bilen gurrun etmek islen bölümleriň biri menem hayran galym. Hayran galarjy zat dogrusy $67 milyon ýeten Wi-Fi signaly bolan Google implantlaryny öndürjiler. Indiki bölüm sagdan iýmit. Dogrusy ekologiýa we sagdan iýmit bile. Bular hasam inanyp bolmazjak. Men bir näçe aýlap muny ünsli öwrendim. Tanışmak isledim olar bilen şeýle inanyp bolmazjak. Bu Beyond Meat. Kim eşitdi bular barada? Az adamdyr. Bu bilýänmi? Adamlary itiň ýerini tutuju oýlap tapypdyrlar. Olar şu önüm bilen IPO çykypdyrlar. Ýani itiň ýerini tutuju düzümi tapypdyrlar. Dogrusy men seretdim, ol ýerde şeýle deňeşdiriji bar. Eti we Beyond Meat deňeşdirýär. Ette ol ýerde bir düzüm ýazylgy. Beef. Beyond Meat'te bolsa ine 14 sany Mendeleýewiň tabletasyndan element bar. Ýöne bu anyk taýýarlanýy boýunça düzülen. Olar emeli eti köp wagtlap düzüpdirler. Olar birja çykypdyr, şu wagtam olar $14 milyard bahalypdyrlar. Ören azajyk pul goýum bilen, ýani $120 milyon töwere goýum. $120 milyon goýum, a baha bolsa $14 milyard. Bu baha nerden gelip çykýar bilýärmi? Ýagny näme üçin bu trend? Sebäbi dünýäde milyardlarça adamlar basym ähli kişiniň etimegini besetjegine inanýarlar. Bu trend sebäbi adamlaryň inanjyna esaslanýar. Hemmeler etimegini goýar, hemmeler vegetarianlara öwrüler, etimegini goýarlar. Köp adamlaryň geljek hakynda inanjy şeýle. Adam sany boýunça az bolsa da
vegetarianlar 3 tane wepaly telekeçilik özünün biri. Bu değişme däl, bu hakykatdan da şeýle. Bu wajyp bilinmeli zat. Olar iň wepaly özünün biri. Beyond Meat hem şoňa esaslanýar. Bu hem şeýle wepaly vegetarianlara esaslanýar. We şonuň esasyny hem şeýle anan bolmajak baha gelip çykýar. Men dogry dadyp gördüm, tagam leken. Hakykatdan etiň tagamy. Haçanda sen etiň tagamyndaky önüme iyip, hiç kimin helak bolmadygyny göreňde bir hili keypin gowlanýar. Hakykatdan nahar başynda gowlanýar. Edil bir ýagşy iş edenýaly. Hakyky bolmadyk eti iýdiň we ýagşy iş bolup geçdi. Inniki trend derur. Hyponomika. Şeýle trend bar. Hyponomika degişli anyk bölümleriň biri de TikTok. Bu barada takminan hemmeler gurrun edýär. Şu wagt öz ösüşi boýunça Instagramdan hem öňe geçdi. We ol şeýle akmak videolar ýygnaýar. Ananyp bolmajak derejede seredilenleriň hem sany. Şeýle akmak videolarda milyonlarca seredilmeler sany. Täsin bölüm bu televizor. Bu anti bölüm. Haçanla mailnama düzüňizde şunu gödüňizde hökman tutmaly. Bu öğrengizikli. Bu köpçülüğün pikiri hem de trafik hakynda. Trafik bilseňiz ýyl geçişdigiçe sowatsızlaşýar. Bu hakykat. We onu trafigiň mazmunyna görä bilip bolýar. Trafik sowatsızlaşýar. Muny gödüňizde tutmaly. Televizor hasta. Ene bu yerde Malaxov, doğrusu Malaxowyň özi sowatly adam, ören aň düşünjesi ösen, akylly adam. Ýöne gurrun ol barada däl trend barada. Belli bir wagtda televizor köpçülüğün pikirini ulanyp başlady. Köpçülüğün pikiri ýöneköy. Mysal üçin ine Gardonyň entebeden giýje Nobel bayranynyň laureatlary bilen gepleşigi. Ýadyňyza düşýän bolsa şeýle gepleşik bardy. Bir näçe ýaşullar bardy. Ondan ine bu ýerde de täze bir ölümli, zorluklar, ýakymsızlyklar suratlandyrylýan bir zyňyny bar. Ondan ikisi deňeşdirme goýulýar. Ondan köpçülüğün pikiri ýygnalýar. Size haýsy gyzykly? Şumy ýa-da bu? Görüň siz köpçülük zyňyny gyzykly diýip saýlaýar. Soňra ony uly köpçülük bilen deňeşdirýärler we o da şeýle. Şeýlelikde olar Gardonyň gepleşigini ýapýarlar da zyňyny bilen çalyşýarlar. Belli bir wagtdan soň olar ýene ýanky zyňyny has ondan da beter bir zyňyny bilen deňeşdirýärler we halk köpçüligi ýene has da akylsyz zyňyna seredýärler. Hemişe şol köpçülük has beter peýdasyz zada ses berýärler. Hemişe de şeýle peýdasyz zyňylar has köp seredilýär we köp ses alýar. Şeýlelik bilen 10 ýylyň dowamynda näme bolup geçdi? 10 ýylyň dowamynda telewizordan takminan ähli sowatlylyga degişli zatlar gysylyp çykaryldy. Ol basçasyna çykdy, sebäbi ses şeýle. Bu dogrusu telewizor erwetdäl, öndürjüler erwetdäl. Aslynda biz şol zyňynda ses berdik. Halk şoňa ses berdi. Telewizor bolsa şoňa halkyň gyzyklanmasyna görä mazmun hödürleýär. Şeýdip halka görä düzüp telewizor özünden sowatlylyga degişli zatlary gysyp çykaryp, aň düşünjeli, tölege ukyply tomaşaçylar köpçüligini ýitirdi. Indi şol tölege ukyply tomaşaçylar YouTube'a gitdiler. Olar goý az bolsa da pully göwürmegiň. Onsoň şu anti bölüm hyponomikanyň näde dogry ulanylşy. Ine onuň dogry ulanylşy şeýle. Hemmemiz Elon Musk we onuň ok geçmez ulagy hakynda bilýär. Şu hakda maglumat çykarypdym. Diňe siziň üns bermeňizi isleýän, men Elon Musk'yň şeýle ok geçmez aýnanyň 2 sanysyny ýürüýte döwenini bilýän. Ol olary ýürüýte döwdi. Muny bilmek ören möhüm. Haçan ol aýnalary döwenini jemgyýetçilik torlarynda Musk'yň maskara bolan hakynda köp habarlar ýüze çykdy. Onu tanqidleýän köp sanly adamlar, näme üçindir köp rus telekeçileri hem onu tanqidleýärler. Olaryň hemmesi görüplik bilen çykdylar. Aha, ahir soň ine maskara boldy. Onsoň Musk şol görüpligiň ýagşylyga görä hasam maksada ruhlandyrýanyna düşünüp, ýürüýte şol aýnalary döwdi. Şeýlelik bilen ýokary derejeli media çykyşyny görkezýär.
Bu media çıkışı hem ona gora bol hyzmat edýär, menden soraýarlar, Maska media çıkışyny görkezmek näme gerek? Sebäbi Kaliforniýada şeýle çıkışlary häliçini görýärler. Hemmeler, ulu kampaniýalar, kiçik kampaniýalar hemişe bir zady görkezip çykýar. Sebäbi medianyň ünsüni özüňe çekmek üçin görüşmeli. Ýöri ta aynalary döwýär, o hakda iki hepdelep görüň edýärler. Şol iki hepden içinde ol esaslandy galanýa. Ol 200 000 sany şeýle ulawy $100 öňünden sargyt görünüşinde satdy. Esaslat bu däl. Bolýa $100 200 000 sany satdy. Hani bu ýerde pul diýersiňiz. Azajyk pul. $20 milyon bar boljak pul eken. Ulu pulama ýok. Haçanna ol $100 200 000 sany ulaw satanna ol ulu maýadarlaryň ýanyna gelýär. Önümçilik üçin oňa pul gerek bolup gelýär. Ene menne 200 000 sany transaksiýa $100. Umumlukda 200 000-y 50 000-y, ýagny ulawyň bahasyna köpeltmek. Bu ine geljek ýerdeji. Ine bu biznesiň sanly hasaplanyşy. Şoňa görä ol maýadar fonduny bu ulawlaryň önümçiligine $1-2 milyar galdyrýar. Bu ören güýçli ugur. Henir öndürilmedik zat üçin näde başgalaryň puluny peýdalanyp bolýar. Henir öndürilmedik zat alınýar, ummasyz köp sanly azajyk pulun geçilmegi bilen öňünden sargyt alınıp satylýar we maýadarlyk puly ýokarlanýar. Ene bu ekonomikany näde gowulanyp bolýanlygy hakynda. Elon Musk üçin ene el çarpmalar berekella. Möhüm trend feminizm. Aňrywaş trend. Ören aňrywaş işçiň trend. Munna bir näçe milyard dollar artar anyk. Bu bolsa feminizmiň anti bölmi. Bu marada dogrusy maňa görüň etmek ören kıyın. Köpler esasanam zenanlar bilýänler belki. Adamlar, erkek adamlar azyrak bilýänler. Edward Razek bu Victoria's Secret'i döreden adam. Hem mesele diýenleriň arzuwy bolan imperial zenanlaryň gepleşigi. Köp döwletlerde geçirilýär we Razek marketing boýunça direktor. Bu brendi täze derejä çykardy. Oňa haýsydyr bir interwýusynda ýekeje söýlem aýtmak ýetik boldy. Ol aýtdy: "Elbetde Victoria's Secret'te siz semirleri we transgenderleri hiç açan görmersiňiz." O da betbaçylyk boldy. Ýekeje serasatçylyk bilen aýdylan söýlem Victoria's Secret'te semirleri hiç açan bolmaz diýilen söýlem netijede onu işinden mahrum etdi. Victoria's Secret'in maýa goýumyny bir näçe punkt aşak düşürdi we iň soňunda geçen ýyl onuň ýapylýanyny öýlan etdiler. Düşünýärmi, ýekeje serasatçylyk bilen aýdylan söýlem. Sebäbi Russiýada ol o diýen duýulmady. Ýöne Ýewropa, Amerika bazarlarynda günwatar döwletlerine bu elbetde galmagal turdy. Adamlar, "Ha, sen semirleri halamaýanmy?" diýip ýa-da uradylar. "Sen olary halamaýan şeýlemi?" Hany aýrylandy we bolly ýapyldy. Ýa-da ine ýene biri. Geçen hepde de ýüze çykdy. Oğlanlar Platonyň mahabatyny goýberdiler. Ören gowy mahabat maňa ýarady, emma ol Platony düşürdi. Ol Platony 9 götürüm aşak düşürdi we olar bir mahabat terardy $1,5 milyar ýetirdiler. Ören gülkünç ýagdaý. Gülkünç. Dogrusy men olara gynanýan. Ýöne mahabat açyk feminist käseti eýe. Sebäbi erkek adam zenana ertir buňküden hasta gowy turarsyň diýip ylgaw ýodasyny howat edip bilmeýär eken. Hawa. Bu şeýle hakykatdanam. Sebäbi şeýle ýagdaýda ol zenana onuň o diýen gözel dälligini syzdyrýan ýaly görünýär. We zenan aslynda erkek adam üçin asla ılgamaly däl. Ýani bu mahabatda desine köp sanly garşylyklar ýüze çykdy. Olanlara bolsa şeýle bir tankytlamalar ýagdy. Mahabatda surata düşen ýaşy git uzyn bir ötünç hatyny ýazmaly we hiç bir ýagdaýda meni mahabatdaky ýaly görmäň diýip haýyş etmeli boldy. Men öz zenanym has gowurner ýaly ylgaw ýodasyny howat etmeýän. Ene, bu haçanna adamlaryň feminizm hakynda esasy trendi gödüňünde tutmadyk ýagdaý. Reebok mahabat kampaniýasyna hemmelere belli şeýlerek bir ýagdaý bolan, bu bolsa edil geçen hepde bolan ýagdaý. Indiki möhüm trend bu eýýän bar bolan zadyň ýöne köýleşdirilmesi. Eýýän barda. Video aragatnaşygyň bazary.
hemmelere belli Skype. Skype basım doluluğuna çöker. Ol ine Skype monopolde we ol doluluğuna çöker. Gödüňüne getirin, bu bidem bolup bilerdik. Emma bu güzel. Bu Erik. Cisco kompaniýasynyň video aragatnaşyk bölüminde direktor bolup işlen. Erik Cisco kompaniýasynda işlänne video aragatnaşygyň erwet işleýänne adamlara ondan peýdalanmagyň ykjam däldigine göz ýetirýär. Şeýlelikde ol gowy işgär hökmünde öz başlygynyň ýanyna gelýär we aýdýar: "Ýoldaşlar, maňa pul beriň. Men Cisco'nyň ähli zadyny täzeden gurnaýyn we video aragatnaşyk boýunça täze hyzmat açaryn. Olay diýen men kimçilikleri düzedýin we video aragatnaşygyň täze hyzmatyny döredýin" diýär. Başlygy oňa: "Ýok, bize täze hyzmat gerek däl. Cisco bir kemside işläp dur, biz bazaryň öňünde barjasy we bizde ingowy programy üçünçiligi bar." Şeý diýär. Ol şeýdip başlygyň ýanyna bir ýyl gatnaýar. "Haýy" diýen, "Pul beriň, men hyzmat açaýyn." Bir ýyllap teklifini almaýarlar. Netijede ol Cisco kompaniýasyndan işden çykýar, maýadar puluny galdyryp Zoom kompaniýasyny döredýär. Bu kompaniýa bir näçe ýylyň dowamında $16 milliard barabar bolýar. Zoom Skype'y çökerer. Düşünýärmi? Muny bir adam etdi. Eýýäm bar bolan bir zady ýöne köýleşdirmek bilen ol $16 milliard bahaly ölüm döretdi. Onuň baý enatasy ýokdy. Ol ýöne bir korporativ menejer bolup işleýärdi. Hawa aýly bowdy, ýöne Cisco'da onuň paýy ýokdy. Ol bir diňe uly korporativ menejer bolup işleýärdi. We ol bir zady ýöne köýleşdirdi. Bir näçe ýylda $16 milliardlyk ölüm döretdi. Bu ören täsin we ruhlandyrjy dogrusy. Ýene bir ýagdaý ýadyma düşýär, kompaniýa Air Asia'nyň eýesi Tony Fernandes. Men onu 2014-nji ýylda diňledim. Ol low coster döretdi. Onu 34 ýaşyndaky haçanda Virgin kompaniýasyndan işden çykaranlarynda low coster'ını döredip başlady. Virgin Music'ten onu işden çykarýarlar, ol näme etjegini bilmän, 34 ýaşynda näme bilen meşgullanjagyny bilmän gedýär we 10 ýyl geçenden soň ol özüniň ardan uçuşly avia kompaniýasyny döredýär. Möhüm trend rahat ýekelik. Iň belli ösüş onda 2-3 hepde mundan öň bolup geçdi. Bu kompaniýa Badu, eýesi rus telekeçisi Andrey Andreev, ikinji familiýasy Angelians. Häzir ol Londonda ýaşaýar, Angliýada we ol Baduny döretdi. Bir näçe hepde mundan öňem onu satdy. Bu sewdadanam hut özü $2 milliard $700 milyon gazandy. Satdy. Hut pul görnüşinde, aksiýa däl, pul görnüşinde. Bu rahat ýekelik wajyp trend. Başga ýene-de bir näçe şeýle öndürjüler köpçüligi özüne çeker we bu ýeke adamlaryň rahatlyk trafigi gitdigiçe giňeljek. Köpçüligi özüne çekjek. Indiki wajyp ugur entertainment. Bu bilim bilen dynç alçyň garyşygy. Adamyň ünsüni özüňde saklamak şu wagt ören kyn, mümkin däl diýen ýaly. Ine görseňiz, speakerlaryň arasynda ýürüýte dynç alça jogap berýän adam çykýar. Köp adamlar şeýle bölejik ýerlerini alýarlar da, diňe şoňa üns berýärler we aýdýarlar, "Serediň biznes forumda adamlar nämeler bar" diýip. Ýöne bu bary 5 göterim töweregi, 95 göterim bolsa peýdaly. Emma oňa üns bermeýärler. Näme üçin dynç alç möhüm? Sebäbi biz şu wagt ýürege düşkün şartlaryň iň köp sanly dünýäsinde ýaşaýar. Birine oturkak bize WhatsApp'da, Instagram'da we beýleki internet saytlaryna habarlar gelýär. Edil şu wagt leksiýa wagtyny öçük duranlar pikiriňi jemlemek üçin ýöne hut bilim puwdawyna bu trendde bilim berse köp dynç alçy garýan öňürjüler geljekde ýeňiş gadanarlar. Netijede entertainment gelip çykýar. Bu ýerde täsin öndürjüleriň biri edilmeýän öwrümem goşuldym. masterclass.com ören ütgeşi bolanlar, ören go masterclass video şekilleri edýärler. Edil öwrümem bir näçe seretdim, ören gowy. Rahat giňişlik, co-livingler, adamlar bile ýaşaýarlar. Men ýürüýte siz üçin iň täsin co-livinglerin sanawyny düzdüm. Hatta bir näçe Moskwadakylar hem aldym. Ine olar aşakda ýerleşdirilen. Bu ýerde adamlar umumy gymmatlyklaryň ulgan bilen esasanam telekeçilik maksatly bir toplum bolup bile ýaşaýarlar. Men özüm co-livingde bolup gördüm, ören täsin bu telekeçilik umumy ýaşaýyş jaýaly.
Gowgurun olan jaý olar pikirlerini paýlaşýarlar, bir-birine kömek edýärler, ruhlandyrýarlar. Bu kolivinglerin trendi we sany her ýylla 2S artýar. 2S. Inni kolivinglerden başga da akselerator görnüşinde trend bar. Özümem bazarda gözlegler edip gördüm. Ine sizin üçin Amerikadaky, Ýewropadaky we Russiýadaky iň gyzykly akseleratorlary düzdüm. Eger siz akselerasiýanyň öwrüdüş, maýa pulunu artdyrmak, işçi giňişligi, maýadarlary bilen ara gatnaşyk ýaly bir guralyny ulanmak isleseňiz, onda ine Amerikada plug and play köp rus telekeçileri ol ýerde, sebäbi esaslandyrjylar Eýranlylar. Bular Eýran hallaryna satýanlar. Olarda haly dükany bardy, Eýranly Said ady haly dükany bardy. Onsoň onuň ýanyna dükana 2 sany oglan gelýär we PayPal adly töle ulgamany edýändiklerini aýdýarlar. Ol 2 sany oglanyň ady Peter Thiel we Elon Musk'dy. Olar biz sen dükanyňda öz töle ulgamady östürmek üçin yer kireni almak isleýäs. Uly däl kiçik 5 adamlyk otaw. Olay diýär, gelin kirey tölew gerek däl, men diňe PayPal'yň bir bölegine eýe bolaýyn. Kirey tölewine direk. Şeýlep ol PayPal'yň şähertli eýeti bolýar. Gudrat şeýlemi? Iň gyzykly zat men olaryň telekeçilik maksatnamaly ýygnagyna boldum. Hepde de bir gerek geçirilýär. Şol ýygnaklar Eýran hallarynyň üstünde bolýar. Hakykatdan ondan realler, gaty ütgeşik. Muny göremde hayran galym. Şeýle hayran galyrdy. Eýran hallarynyň üstünde Amerikan telekeçileri dur we 500-600 adam otur, maýa oýýarlar. Her maýadar $500,000 her ýyl töleýär. O da şol maksatnamanyň elýeterligi üçin. $500,000 her ýylla. Olarda ýagny 500 kompaniýada şeýle kada bar, ýylla $500,000 tölemeli. Pulun gowrumyny eferediň. Olaryň pulu akselerasiýa geçen telekeçilerden alýarlar. Köp rus telekeçileri ine 500 sany maksatnamada. White Combinator ünsveriň şuwun kuwunna iň köp milliard dollarlyk önümleri goýberen akselerator bolup durýar. Ýewropada ine Station F. Aýlanmagy ýer sorasam maňa näme hemmeler Eiffel diňine aýlanmagy maslahat berýär. Emma ähli telekeçiler Parisde hökman Station F'e barıp görmeli. Bu Ýewropada iň gowy akselerator. Her ýyl biziň maýadarlarymyz ol ýere gidýärler, hökman barın, hiç gat goýbermek islemeseňiz diňe barıp görüň. Russiýada ine erkin kiçijik bölegi azadyk töleg esasynda maýa goýýarlar we özlerinde bir akselerator bar. Eger sizde ýokary tehnologiýalar maksatnama bar bolsa, Skolkowo ünsveriň. Skolkowo Technoparkda Ýewropada iň uly wakalaryň biri bolup geçýär. Startup Village hökman barın, görüň nähil bolup geçýär. Peter men ilkinji gerek Startup Village'de gördüm. 7 ýyl töwereg mundan. Eger siz öz maksatnamaňyzy östürmek isleseňiz, bu ulgamyň iň esasy agdalarynyň biri Brian Horowitz'in şeýlerek aýdan sözüni ýadyňyzda saklaň. Olaryň Horowitz we Anderson adly kompaniýasy bar, soň seredip görüň. Olay diýär. Haçan men startupyň baş direktory bolan mahalym edil bäwek ýaly uklaýardym diýär. Soňam biraz wagt geçenden soň şeýlerek sözler üstüne goşýar. Edil bäwek ýaly uklaýardym. Sebäbi her gedek 2 sagat wagt geçenden soň oýanýardym we aglaýardym diýip üstüne goşýar. Sözümiň soňunda nähili soraglaryňyz bar bolsa, maňa şu adresler boýunça soraglaryňyz bilen ýüzüp bilersiňiz. Şeýle de taýýarlan maglumatlarym siziň geljekki mail namalaryňyzda biznesingizde peýdasy degер diýip umyt edýän.